Çekik çekip lebabyma Gün bilen suw salamlaşýan o müşkündeki Meniň, seniň, onuň, biziň, siziň, olaryň. Meniň, seniň, onuň, bizeriň, sileriň, olaryň. Şu hem şuny soraýyn, meni, seni, ony, bizi, sizi, olary. Meni, seni, ony, bizeri, sileri, olary. Aha. Siziňkide meňzeş Horezmçe, ýöne Horezmde şuň ýaly bir zat bar. Meniň, seniň bar-a. Hawa. Soňundaky ň harf Horezmde meniň, seniň bolmaly kanuna görä. Ýöne şo ň harp düşüp galýar. Şo şo taýdan. Meniň kitabym diýse Horezmde meni kitabym, meni. Ýöne sizde meniň kitabym. Özbeklerde meniň. Özbeklerde meniň kitabym. Özbeklerde meniň kitabym, käwagtda meni kitabym olarda-da düşüp galýar şu harp. Mysal üçin meniň öýüm Horezmçe meni öýüm. Ýok, bizler bizler diýende hem r-ny aýdamyz, meniň diýende hem n-ni aýdamyz. Şu Horezmde düşüp galýar. Soň şu azrak garyşyklyk bolýar. Mysal üçin meni seni diýen wagtyňam meni seni, meniň seniň diýen wagtam meni seni. Kanday tapawutlandyrmaly bar? Kontekstdanmy? Kontekstde o. Bir zat aýdan wagtyň sözlemde. Indi bir-iki sany işlikleri aýtjak. Gelmek, almak, gitmek. Gelmek, almak, gitmek. Gelmek, Horezmçeden gelmek, almak, getmek. Getmek e bilen aýtýan barmy sizde? Ýok, gitmek. Getemen näli bolýar sizde getem? Men getemen, sen getesen. Gidemen. Men gidemen, sen gidesen. Ha, d, d bolýan eken. Men gidemen. Men gidemen. Men alaryn, sen alarsyň, ol alar, şolar. Men alaman, sen alasan, u alady. Ýok, men alarman ýokmy, alarman? Alarman, u kanday aýtsam, geljekde alarman diýen dek. Ýakyn wagtda. Ýa şu türkmençedäki hem şo bar, şo manysy bar. Men men alaryn. Hawa. Sen alar. Alarman deseň uwerin emez-da. Hä, bellisi ýok. Hawa, bellemez haçan alasan. Aý bir gün alarman baryp diýseň boldy. Hä, ýöne bar hä, men men alarman, sen alar, şolar aýt. Hawa, men alarman, sen alarsan, u alar, Bizler alarmyz, siz alarsyz, sizler alarsylar. Alardym. Alardyň. Alartdym. Alartdyň. Alartdylar. Bizler alartdyk. Sizler alartdyňyzlar. Ular alartdylar. Indi häzirki zaman Men gelýärin, sen gelýärsiň, ol gelýär, biz gelýäris, siz gelýärsiňiz, olar gelýärler. Men gel otupman. Hazir gel otupman. Sen gel otupsan. U gel otupdy. Bizler gel otupmyz. Sizler gel oturupsylar. Siz gel otupsyz. Ular gel oturupdylar. Düşündim. Sizde sizde gel gele oturmak işlew goşulyp aýdylýan eken. Horezmde ýatmak ýatmak goşulýan. Gel ýatyrman, gel ýatyrsan, gel ýatyr, bize gel ýatyrmyz, sizler gel ýatyrsylar, olar gel ýatyrlar. Bizler oturamyz, sizler ýataslar. Bu oturmak türk türki dillerde özi e, durmak. Turmak, oturmak, ýatmak köp köp işlege goşulýar. Gazaklarda bar, gyrgyzlarda bar. Türkiýede kanday? Türklerde Türkiýede geliyorum e, geliyorsun, geliyor. E, häzir häzirki zaman. E, Oguz dillerinde o ýor, ýor, ýar şolar goşulýar. Türkmençede gelýär. O şo ýor, ýär, ýo zat e, zat bilen baglanyşy bar, ýöremek bilen. Ha. Düşünikli. Ýa Horezmçe ýatmak goşulypdyr, size oturmak goşulypdyr. Türkmençe, türkçeye de ýöremek goşulypdyr. Hawa, hawa. Şonki tek bolany. Iň köne e, şekli şoň e, geliyorum, e, keli yorurum. Şo ikisi goşulyp geliyorum bolýar. Türkmenlerde de ärsarlar geliyon gidiyon diýär. Hawa, hawa. Geliyorum. Saryklar geliyon gidiyon. E, Ahal Mary tarap tekeler gelýän, gelýärin. Hawa. Daşoguzda gelýän gidýän. Indi şonuň gelýärin bar. Hawa. Gelýärin, gelmeýärin näli bolýar? Gelem ýok. Gidem ýok. Ha. Ýok goşamyz. Gel oturtma. Gel oturtman, gelem ýok. Gel oturtman, gelem ýok. Mhm. Gel oturtsan, gelem ýok. Gel gel oturupmyz. Gel oturupmyz. Gelemiz ýokmy? Gelemiz ýok. Hawa. Gel oturupmyz, gelemiz ýok. Gel oturupsylar. Gel oturupsylar, geleňiz ýok. Eee, türkmençedäki gelemok, bilemok şoňa meňzeýär. Hawa. Özi siziň aýdyşyňyz dogrusy şo gaýtam. Gelem ýok, Şoňa ýok goşulan wagty negatiw bolýar. Hawa. Ýok. Türkmençäniň Türkmençäniň käbir şiwelerinde şu y harp düşüp galypdyr. Gelemok, bilemok. Resmi dilde-de şoň ýaly. Ärsarlarda gelem ýok aýdylýar. Hawa, ärsarlarda. Başga ýerde şo y harp düşüp galypdyr. Sizde goranyp, saklanyp galypdyr şu. Mümkin, hawa. Hawa, dogry. Horezmçede? Gel ýatyrman, gelme ýatyrman. Ha. Ýani gelem, gelem ýok, gelemok ýok, Horezmde ýok. Ha, ýok. Ha. Ýok. Meniň Daşoguzdan kursdaşlarym bardy, ular ýok demin ýak diýipdiler. Horezmçede hem şomy? Horezmde ýak diýenler Daşoguz şäherde ýaşaýanlar aýtýar ýak diýip. Hawa, şu hem şu şäherden tutaman. Bir ýanda ýaşaýan. Mysal üçin bir kursdaşym bardy, Şyhmyrat diýip. Nime zatdan ýylanlymy? Ýylan ýylanly oba. Men ýylaldan. Ýylanlydanmy sen? Şo hem ýok, ýap gitdi. Ay şu da şo kim kim bolsa bizlerde şo ýap gitdi. Ýo, ýöne türkmençe gepleýädimi, horezmçemi? Türkmençe. Ha, türkmençe gepleýänler hemmesi ýap diýýär. Ha, şony diýme. Ha, düşünikli. Eee, da şu ýöne horezmçe gepleýänler. Olarda şäherdäkiler hem Andreýski taraplardakylar ýak diýýär, ýak. Hmm. Ýöne mysal üçin Özbegistanyň Horezmleri bar-a. Hawa. Ol o taýda, o taýda ýak ýok. Ýok diýýär hemme. Oktýabrskiden hem bir Belki bizde şol hem ýak diýipdir. Şo hem ulara ýomutça gep bilipdir. Ýok. Mysal üçin, zadam Daşoguzda Daşoguz şiwesi gelýän gidýän bar-a şoňa üýtgeşik zatlar. Bizde çaltrak çakganak aýdylýar. Gelýän, gidýän däl-de, gelýän, gidýän, alýan, barýan. Soň bilemok, gelemok diýip aýdylmaýar. Bilemak, gelemak. Hawa, gelemak, gidemak. Aşgabatlylaram şeýdip gepleýär ýöne. Hawa, o ýomutlardan gelip çykan bolmagy mümkin. Ýomutlaryň hem käbiri şondy aýdar eken. Ýöne Balkan Balkandakylar Ýok, Balkandakylar Balkanda hem bar eken. O Nebitdag taraplary, birazjyk Daşogza ýakynrak taraplar aýdy eken. Ýak diýipmi, gelemak diýipmi? Gelemak. Ýak emes. Gelemak. Ha. Gidemak. Bardyr. Şu bizde Daşoguzda hemme türkmençe gepleýänler hemmesi gelemak, bilemak. Ýöne e, Mary tekelerde, Maryň tekelerinde ýok. Bilemok, gelemok diýen. Ýöne Aşgabadyň tekeleri, Ahalyň tekeleri gelemak, bilemak. Gyzylarbat tarapam şondy. Olara haý ýomutça bilen teke diliniň garyşan. Hawa, hawa. Ikisiniň ortalygy. Belki Ahaldaky şu teke şiwesine ýomutyň şiwesi täsir täsir edendir belki. Hawa, meňzeş. Gelýärdim, gelýärdiň. Gel oturantyň. Gel gel oturantym. Men aljak, sen aljak, gelejek zaman. Men aljak ýa-da alaman. Ikisi hem geljek zaman. Men aljak. Men men türkmençede goşulma goşulmaýar. Men aljak, sen aljak, ol aljak. Sizde de şoň ýalymy? Hawa. Mysal üçin aljagyň belli bolsa, men aljak. Bellemez bolsa onda men alaman. Aha. Men zady zady aýtýan. Men aljak, sen aljak, u aljak, bize aljakmyzmy ýa-da bize aljakmy? Bizer bizerem aljak, aljak. Mhm. Türkmen e, türkmen resmi türkmençede de şu men aljak, sen aljak goşulma goşulmaýar. Hawa şu ýene ýene bir gezek aýdyp geçeli şony. Häzir Ygtyýar öz şiwesi, özüniň bilýän, öz töwereginde öwrenen e, kiçiliginden e, gepläp gelýän şiwesi hakynda aýdyp berýär. Ýene-de ýok, seňki ýalňyş ýa-da başga bir ýerden çyka gatnaşyp görüp oturan bolsaňyz Farapdan ýa başga bir ýerden e, ýok, oň ýaly däl, Çärjew şiwesi beýle eýle diýip bilersiňiz, ýöne Ygtyýar öz ýaşan töweregi adyna çykyş edip otyr häzir. Hawa Boýnuzyn tarapda aýdadyr ony şo edil şu e, Horezmçe aýdyş tek bar. Şu bilemen ony. Dostlarym bar, şonuňki aýdarlar. Aljakman, gitjakman. Alyp, mysal üçin alypdyryn, gelipdirin, alypdyrsyň, gelipdirsiň. Alypdyryn, gelipdirin. Horezmçesini aýdaýyn, men alypman. Hawa, alyp, gelipmen. Onda Horezmçe men alypman, sen alypsan, bize alypmyz. Hawa. Sile alypla. Türkçe, Türkçede mışmış. Ben al, almışım, sen almışsın. Bizlerde mışmış bar, tolika o kanday ulanlady. Bizlerde şo mışmış 60 deseň, unda bellemez, no alan aýdyp beren tek. Doğru. Gürrüň beren tek. Awa Türk Horezmden, Türkmençeden şu. Mışmış. E, alypmyş, almış. Hem hem gyýbat eden wagtyň aýdylýar. Hawa. Gyýbat eden wagtyň aýdylýar, alypmyş. Şu, türkmençeden şu şoň ýaly, şoň ýalymyş. Al, alypmyş, almyş. Ýöne şo myş-miş iň köne goşulmalardan biri şo. Hmm. Türk e, Türkiye türkçesinde goran saklanyp galypdyr şu. Azerbaycanlarda da. Bizde de bar, bizde e, biraz unudylan ýaly. Horezmde-de, türkmençede-de, siziň şiwäňizde-de. Ine şu gyzykly. Men alypdym, men gelipdim, sen alypdyň, sen gelipdiň. Men alypdym, sen gelip gelendiň. Hä. Gelipdiňmi? Dur, dur, şuny aýdaýyn. Men gelipdim, sen gelipdiň. Men gelendim, sen gelendiň. U hemmesini aýt. U bize. Men gelendim, sen gelendiň, u gelenti, e, siz gelentiňiz, bizler gelentik, sizler gelentiňiz, gelentiňizler. E, ular gelentiler. Men Aşgabatda wagtym parikmaherskiýe gidepdik-de. Soň şo ýerde bir nohuryň magazini bardy. Nohur adam. Şu nohurça şu bizleriň şiwe ýaman ýakyn ekende, şonuň gepleşi. Şu nohur biri tanyş zat bolsa bir gepleşik etsek ýaman gyzykly maňa şu. Ha, oň sebäbi nohur we Ahalda zat bar. Ýene Manyşmy, Manyşmy? Änewde bir ýer, bir ýer bar. Aha. Şolaryň gep gepleşigi Çärjew şiwesine, Horezm şiwesine ýaman ýakyn. Bolup biler owa men şu nimeni başda eşdemde e bu Çarjowlymy ýa zat dedim-de soň bitçi üýtgeşik gördüm. Soň Aha. Okazywatsa bu nohur eken. Köp ýakyn eken. Ýakyn ýakyn. Eýrandan Horasan Horasan türkleri bak, Horasan türkleri, türkmenleri. Aha. Şolam ýakyn nohurlara. Ha. Onda şu nohur tanyş zat bolsa bir goşulsa bizler hem bir gepleşik etsek. Gyzykly. Owa, gowy bolar ýöne nohur tapmak kynrak bolar. Gatnaşmak isleýän, eger görüp oturan gatnaşmak isleýän bolsa ýazyň. Gyzykly bolar bir Çärjew şiwesine Horezm, Nohur, ça. Eýranyň türkleri bolsa hem ýazsyn onda. Horezmçileri, e, Horasançylary. Hawa, Horasan türkleri, türkmenleri olaram gerek. Hem men ýene bir zadyma dünýä türkmenleri diýip bir aýry bir zat düşürjek bolýan. Mysal üçin Eýrandan, Afganistandan, Özbegistan, Täjigistan her ýerde bar-a. Hawa. Şolary çagyryp bir gepleşik etsegem gyzykly bolar. Hawa. Alandyryn, alandyrsyň, alandyr. Alandyrym. Alandyrymam ulanamyz bize. Men alandyrym. O özüň bilmin, belki alansan. Alandyrym. Mm -hmm. Sen alan alandyrsan. O alandyr. O Bizler alandyr. Bize. Bizler alandyrymyz. Bizler alandyrys. Alandyrys. Ular alandyrlar, sizler alansylar. Gelsene, geläý. Geläýiň. Gelseňe. Gelegaý. Gelseň. Gelegaý. Horezmde gelseňe, geleguý, getaguý, alaguý. Saňa. Bizlerde gelegaý, gidegaý. U tolka zat. Kany desem. Azrak ýalbaryp aýdan wagtyň. Owa. Odolženiýa bilenmi? Ne, Gelegaý, gidegaý türkmençeden bar. Owa, na çeken tek. Biriniň na çeken tek. Owa, owa. Ýöne teke şiwesinde tekelerde geläý, gidäý, alaý. Başga ýomutlarda Balkanda mysal üçin edaga, gelaga. Daşoguzda gelagaý, edagaý siziňkä meňzeýär. Bizlerde birazjyk grubrak, eger şu türkmençeden primoý göni perewod etsek, gela edemin, gel. Bizlerde ýok unakan. Primoý ýok da, grubrak. Gelagaý deseň onda uje nazyny çeken tek bolady. Şu geläý bilen gelagaý bir zat şu aslynda. Geläý. Tekelerdäki geläý, sizdäki gelagaý. Indi men aýtjak bolsanym, tekeler geläý dep nazyny çekip aýtmaýdýar. Mhm. Ýa nazyny çekip aýdama. Hawa, nazyny çekip aýtýan ýerem bar. Ha, onda şo bir zat. Hawa, şu geläý şuny edäý diýip, şuny alaý. Ha. O sesiň tonuna bagly. Hawa. Mysal üçin köp köp aýtdyryp, bir zat iş etdirjek wagtyň köp aýtdyrsa, a edagaý indi şuny diýdiler. Hä, owa. Men alaýyn, sen al, ol alsyn, biz alaly. Men alyn, siz alyň, u alsyn, sen al, bizler alaly, sizler alyňlar, ular alsynlar. Sizler alyňlar, ular alyňlar. Ular alsynlar. Ular alsynlar. Men otyryn, otyryn, sen otyrsyň, ol otyr. Biz otyrys. Men oturypman. Sen oturypsan. Siz oturypsyz. U oturan. Bizler oturypmyz. Sizler oturypdylar. Ular oturypdylar. Makçy, mekçi goşulmasy barmy? Men gelmekçi, sen gelmekçi, etmekçi. Men gelmekçi. Bar o. Ýani bir Ulanady. Bir niýet niýet et, bir zada niýet edýäň-a, heý şuny etmekçi men diýip. Köp ulanylmyt. Bar tolka. Belki sizde şu soňky goşulma goşulmaýandyr. Ýok, bizlerde goşulmasy ýok. Mysal üçin men gelmekçi, sen gelmekçi, ular gelmekçi. Mhm. Zat barmy bir bir zat arzuw eden wagtyň aýdylýar Horezmçede bar şo. Men şuny algaýman, bargaýman, gelgäýmen. Hawa bar, arzuw edende ýa-da o märekelerde okydylar-a. Niýet edip, şunda aýdylady. E, birini doglan günde mysal üçin gutlan wagtyň, eý, e, ýene uzak ýaşagaýsan. A, ýok, unakan. Uzak ýaşa, ýaşy uzyn bolsun diýdiler. Tolka garry adamlar aýtmasa, soňam şu toýlarda, zatlarda ýa-da bir şo köplenç märekelerde eşidepdim men. Şu aslynda köne iň köne şekli köne türk türki goşulma gaý gaý geý ýok gaý geý şu goşulma gelejek zaman goşulmasy aslynda geljek zaman.